On birlenji jelese live imany ýakyndan sure Wakadan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala towfik berip bu jelesede de Şu gije jelesi imanymyz bar. Ýagny imandan gürrüň bolýar. Ýagyndan gürrüň bolýar. Her jelesäň özüne bir has mowzusy bolýar. Otam Gawsy Hanran ol bir adamy ki şu jelesede jawanybini daş-töwereginden beýle şeýle diýse-de şu äsli öz gürrüňinden näme etsin? Şo mowzudan Çykyp başga bir ýere ykbala hem gitmesin. Hatda imkan şony şeýtmeklik gerek. On bu jelesat hem ki imany ýakyn diýip goýulýar. Ýani ynsanyň imanynyň üstüne gürrüň bar. Ynsanyň baberi bar, ýürek duýgusy bar, ynanjy bar, Şoň üstüne gürrüň edilýär. Äsli gürrüň edilýän zat näme? Hezreti ynsanyň üstüne. Şu hezreti ynsan iki ýeriň ýüzünde näçe müň ýyl bäri ýaşap gezipýär. Hemişe her wagt her zamanda ynsanlaryň arasynda nagadar zatlaryň hakynda yhtylaf bolupdyr. Dudessegi bolupdyr, ikilik bolupdyr, üçlük bolupdyr. Muhtelif raýlar, nazarlar adamlaryň arasynda hemişe bolup durupdyr. Yani bu bir täze tapylan zat däl. Ir wagtdan ki adamzat şu ýeriň ýüzünde ýaşap gezip ýer, şondan bäri hemişe adamzatlar bir-biriniň hakynda, etigadatyn hakynda, ýürek duýgularynyň hakynda, Näpurym ýaşamaýyş, ýaşaýyş etmekligiň hakynda, şuň hakynda muhtelif pikirli adamlar bolupdyr. We her kimde näme etýär? Öz pikirine görä, etigadyna görä, duýgusyna görä ýaşaýar. Şonuň bilen adamzat şu öz duýgusyna görä näme etýär? Amal etýär. Bir zat bolýar, biri gülüp dur. Bir, bir zat bar, şu gülüp duran zada aglap dur. Bir zapba biri şoňa iftihar edip dur. O bir adam şoň iftihar etýän zadyny masgara edip, at dakyp, jakjaklap gülüp dur. Adam bolsaň şol adam. Şo ýüzi göz, şo iki gulak, şo iki göz, şo adam da adam, başga bir zat däl. Emma şu adam görseň şoň bir-biriniň arasynda kän amallar fark etýär. Amala parh berýän zat näme? Adam zadyň duýgusy. Adam zadyň düşümi. Adam zadyň oýlanyşy. Şu adam zada parh berýär. Men her jelesede koronadan agzaýan bilýän. Çoň ol bir şahkar boldy da. Korona geldi, adamlaryň duýgusyny üýtgetdi. Nagadar amallar-da üýtgäp gitdi. Rahatjak üýtgedi. Kepsiz, gürrüňsiz, dawasyz, jeňsiz, jedelsiz, harçsyz, borçsuz. Häki etdirip bolmaýan zatlaryň özi rahatjak boldy gidiberdi. Näme boldy? Duýgy üýtgedi. Düşüm üýtgedi. Şol adamyň oýlanyşy üýtgedi. Şol adamyň şoň hakynda Pikir etişi üýtgedi. Hotpygylla hem näme üýtgedi? Amal hem üýtgedi. Odam bir mowzu, bir zat ki adamzatla hemişe şoň hakynda ihtilaf edip gezipdirler. Ynanýarlar da bolupdyr, ynanmaýarlar da bolupdyr. O nämäň gürrüňi? Öleňden soňra direlmeklik. Ýamaşadan bir zendigi bolmaly. Bir ulukan bir zatda oturyp pikir etseň, O zendigi-de hemişegi bolmaly. Hazreti Imam Gazali rahmetullahi aleyh öz kitaplarynyň birinde bir mysal urupdyr. O dünýä ynanýan adamlaň, o dünýä baraňda şo dünýäň nagadar uzak wagt boljaklygynyň hakynda gürrüň edipdir-da. Eger kafirlere diýipdir, jähenneme ýanyp duran adamlara diýipdir, hemişeki jähennemi bolmaly diýip imansyz geçen adamlara aýdylsa diýipdir. Şu külli küreýi zemin, şu ýer şu ulakanlygy bilen ýaňky Gürgeniň masasy bolsa, awnjak masa, masa bady diýýärler biz oňa. Gürgeniň çägesinden bolsa diýipdir. Bütin şu külli küreýi zeminiň özi, ýeriň özi, şu durmuşyň özi ýaňky awnjak çäge bolsa diýipdir. Masa bady. Ozam her müň ýyldan-da gelip bir däne guşuň bir çijigini alyp gitjek. Her müň ýyldan. Her müň ýyldan ýanyp durla müň ýyl. Ýamaşandan gelip bir guş gelip şuny alyp gitjek. Ýamaşandan ýene müň ýyl ýanjakla. Ýamaşan ýene bir guş gelip şuny alyp gitjek. Kafirlere diýilse diýe ki her wagt şu çägeler tökense siziň-de azabyňyz tökenjek diýip aýdylsa diýe hoş bolarlar diýe. Bir wagt tökenjek o diýip diýeni we de şeýle bir duýgyň hakynda adamzatlar Bir-birinden parhly. Şoňa ynanýan adam-da bar. Şoňa ynanmaýan adam-da bar. Şoňa ýagyn etýän adam-da bar. Ýürekden, tüýs ýürekden ýürek berip, şony masgara edip, nätip gezip ýäň diýip bireli-de bar. We şol adam-da Pygamberimiziň wagtynda-da barmyşdyk. Pygamberimiziň wagtyndan öňçäk-de barmyşdyk. Pygamberimiziň soňram ki biz ýaşap ýas, geljekde ki bizden soňram ýa adam ýaşajak. Hemişe şeýle bir adamlar bolup durjak. Ynanýanlar hem bolup durjak, ynanmaýan adamlar hem bolup durjak. Umma Allah teberek we teala Kur'anynda şu ynanmaýan adamdan kefini getiripdir. We şu ynanmaýan adamdan kefini Allah Teala akyl berenseň şu adamlara oýlanmaklyga meýdan beripdir. Oýlanmaklyga bir adam bile düşünmeýän da bilýän. Bu düşünmeýän adama düşüm beripdir Hudaý Teala we de şeýle haşy diýipdir. Şijre haş diýipdir. Bir adam bolýar özi kän duýgusy awadan ne, awadan düşüni bilenak, aňla bilenak. Perdazysy zeýif bolýar. Emma düşündirende näme etýär? Düşünýär. Haşla ýaňa kellä gelýär diýýär. Özi aňla bilmän o. O zaman Allah tebarek we taala Rabbimiz o dünýäň hakynda, o dünýä ynanmaklygyň hakynda şu ynanmaýan adamlaryň kefini öz pak kelamyna getiripdir. Sure-i Meryemde näme diýýär? Şu kafir adamlaryň Aýdan kebini getiripdir. Wa yaqulul insanu a iza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Bu biri. Ýene bir ýer başga ýerde getiripdir. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yeb'atullahu men yamut diýär. Şu ynanmaýan adamdan kepleriş. We ýene bir ýerde gelýär. Wa qalu a iza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna halkan jadida. Şu ynanmaýan adamdan kepleri. Näme diýdigi? Wa yaqulul insanu şu kafir ynsan aýtýar diýe. Näme diýe? A iza ma mittu aý her wagty ki men ölsem la sawfa ukhraju hayya ýamaşadan men görden Direlip çykaryljakmy diýýär. Indi wagan şi boljak zatmy diýip soraýarlar diýýär. Allah Taala kafir adamlaryň dilinden aýtdy. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim kafirler güýçli-güýçli gasamlar içdiler. Allah Taalaga Allah gasam içip durlar. Näme diýýärler? La yeb'asullahu men yamut. Allah ölüleri direltmeýär diýdiler diýýär. Kim aýtýar? Direltýär diýip diýýär, inkar etdiler diýýär. We kalu aýtdylar kafirler, A iza kunna izama, Aýa her wagtyky biz süňk bolsak, we rufaten, inälik hem guma girmeli biz gum bolmaly, çüýremeli, dargamaly, A inna lemeb'utuna halkan jedida, Ýamaşşadan biz bejeriljek, ýamaşşadan ýaşaýyş bolmaly diýip, şu suratynda şu Hudaý Teala Kuranda inkar etýän adamlaň sözüni getiripdir. Ondan akdasama O zaman ynanmaýan adam näme etýär? Ynanmaýan adam namaz bilen işi ýok. Ynanmaýan adam haç bilen işi ýok. Ynanmaýan adam hijap bilen işi ýok. Ynanmaýan adam sünnet bilen işi ýok. Ynanmaýan adam Kuran bilen işi ýok. Ynanmaýan adam o dünýe bilen künde işi ýok bolýar. Umma Allah tebarek we taala şol düşümi ýetmeýän duran adamlara, pikiri ýetmeýän duran adamlara, oýlanmaklygy dogry başarman duran adamlara Allah Teala Kuranda muhtelif suratynda aýdypdyr. Häk ynanman duran adama näme diýýär? Awala ýezkurul insan. Aýşe ynsan ýadyna düşmeýärmi? Ýadyna salmaýarmyş ynsan. Anna halaknahu min qabl. Ki biz Allah şunu owal ýaratdyk diýýär. We lem yeku şeý'a. Hiç zat däldi diýýär. Şu ynsany ki kafir bolup kyýamat ýok diýip du, o dünýä gidip gelen barmy diýip du, o dünýä ýok diýip du. Şu ynsan awala ýezkurul insanu. Aýşe ynsan ýadyna salmaýarmy? Şu ynsanyň ýadyna düşmeýärmi? Anna halaknahu min qabl. Biz Allah owal şony ýaratdyk. We lem yeku şeý'a. Hiç zat däldi şu diýýär. Sen sen özüň pikir et diýýär. Sen owal sen nirdediň diýýär. Şu ynsanyň diýýär şu ýadyndan çykypdyryn diýýär Hudaý Taala. Ýa Allah tebarek we taala ýene muhtelif suratynda Kuranda şu adamlara düşüm beripdir. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözlesin, kyýamata ynanjak bolsa, nämeden ýaradyldy, özüni özüni pikir et diýýär. Sen nämeden ýaradyldyň? Näce bejerildiň? Näporum döredildiň diýýär. Felýenzuryl insanu mimma hulyk, ynsan gözlesin nämeden ýaradyldy, kyýamata ynanjak bolsa, hulyka min ma'in dafik, ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Nireden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat-taraib, ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Otam näme ýa-la? Innehu şo diýipdir. Adyny getiren zady ýok. Şol, şol eke bizi suwa nakgaşy edipdir. Şol eke bizi enemiziň göwresinde şypyrmaz ýaradypdyr. Innehu bişek şol zat ala rej'ihi lekadir ynsan öwrüläp direlmekligine, ýamaşjadan şoňa ýaşaýyş bermeklige set-derset ýüzde-ýüz kadyrdyr diýýär Hudaý Tagala. Ondan şu bir musulman dogan bir adam ýani ýani ulukan gürrüň ştada şuňa ynanmaklyk Ulakam bir adamzada parh berýän zat. We şuňa ynanmasynlykda adamzada ulakam bir parh berýän zat. Onsoň şo taýdan Allah teberek we taala şo zat iki asmanlary ýeri ýaradypdyr. Ýulijul leýle fin-nehar gündizi gijä salyp we ýulijun nehara fil-leýl gündizi gijä salyp asmanlary görünmeýän sütün bilen galdyryp goýapdyr. Enzele mines-semai ma depeden ýagyn ýagdyrypdy. Şo Allah jelle jelaluhu bizi hem ýaradan şo. Bizi hem ýokdan bar eden şo. We biziň başymyza set-de-set ölüm geljek, muňa hiç kimiň şeki ýok. We öleňden soňra musulman dogan, gabra girdiň, ýamaşjadan her çykan ruhumyz jaýyna gelip, şo zada sorag-porsaş-pasoh bolup, ýamaşjadan ýa jennet boljak şo zady, bir gapatlyjak hemişeki jennet, ýogsa-da bir gapatlyjak hemişeki Hudaý saklasyn, şo zat ta kyýamat çenli lawurdap duran ot boljak diýipdir pygamberimiz. Onsoň şo zady musulman doganlarym, esli maksat zendigi Şo güne teýýarlyk tapmaklyk ýagny. Hudaý Teala Kuranda bir ýagny bir zorly gürrüň däl bi. Allah Teala näme diýýär? I'malu ma şi'tum. Bermeli ne berdim diýipdir Hudaý Teala. Akyl berdim, pikir berdim, wagt berdim, ömür berdim, pygamber iberdim. Pygamberiň aýtýan adamlaryny siziň araňyzda goýdum. I'malu ma şi'tum. Allah halan işiňi ediber diýipdir dünýede. Öz ygtyýarymyzda goýupdyr. Innehu bima ta'maluna basir. Allah men görüp dur ýöne diýýär. Iner eken musulman dogan hesap kitap bar öwde. Jennet jähennem mamlasy bar. Ebedi bir ýaşaýyş bar. Häk Ymam Gazaly rahmetullahi aleyhiň aýdan mysalyny görýän dämi? Şon ýalakda kafirlere eger aýdylsa, ki her müň ýyldan şu bütin ýeri şu durşuna çäge edipdirle. O-da Gürgeniň çägesinden, awujak çägeden her müň ýyldan birini gelip alyp gidenlerinde her wagt şu çägele tökense, şonda siziň azabyňyz tökenjek diýsele, Begenerler diýýär kafirler. Bir gün tökenjek diýip aýdarlar. Hoşa surada musulman dogan jennet hem şeýle. Ebedül ebed jennet bar. Hemişeki bir ýaşaýyş bar. Lehum ma yeşauna fi Allah halan zadyň şonda bar diýipdir. Sen näme näme höwes etýän bolsaň şonda bar diýýär. Belki men la aynun raat gözüň görmedik zady. We la uzunun semiat gulagyň eşitmedik zady, we la hatara ala kalbi beşer ýürege düşmedik nygmatlar Allah Tagala hol ýedi tabagyň üstünde hemişeki ýaşamadan üçin näme edip goýupdyr bilýäňmi? Taýýarlap goýupdyr. Onsoň şu taýdan şu dünýä aldanmaly däl, bize hoşluk gerek, hoşbagty gerek, Arassa ýaşaýyş gerek. Allah Tagala şony hem bu dünýe hem o dünýe nämede goýupdyr? Öz kamyl bolan dininde goýupdyr. Biziň dinimiziň kamyllygyna hiç bir şek ýok. Emma şo kamyl din ýaşaýşa kamyl gelse, şoň bereketine hem dünýäň abat boljak, hem ahyretiň abat boljak. Arada bir bilen gürrüňdeş bolamda, ýaşaýşynda kän kynçylyk gelýän bolmaly. Ahun aga, men bir teleke adam däl men diýýär-da. Men bir teleke adam däl diýýär. Ýene şol kynçylyk meniň başyma näme üçin gelýär? Men diýdim, başyňa kynçylyklar düşýär diýdim, ýa imtihan, ýa bela diýdim. Imtihan synag bolýar-da. Ýa synap Hudaý Tagala synap dur, sabyr etýäňmi, etmeýäňmi diýip. Ýogsa-da Hudaý Tagala bela iberýär diýdim. Synag bolsa seň sabryňy görýär, bela bolsa biziň bolup berşimizden biziň dolanmaklygymyzy Hudaý Tagala isleýär diýdim. Onda men oňa bir agyz aýtdym, men şonda men oň ýaşaýşyndan habarym bar. Sen gawy diýýäň özüňe diýdim, sen Hudaýyň gawusy diýdim. Indi sen adamlaň gawusy diýdim. Adamlaň arasynda kim gawy? Hiç kime zat diýmeýän adam gawy. Şeýdämi? Hiç kime bir işi ýok adam gawy. Öz işi bilen ha, hiç kime işi ýok. Hiç kime azary ýetenak. Bul adam Hudaý Tagalaň ýanynda gawy däl. Hudaý Tagalaň ýanynda kim gawy? Ol adam ki Hudaýyň dinine amal etsin. Welewki at dakylsyn. Welewki kep gürrüň bolsun. Welewki At dakylypda bar, jamada barmak çomaldylsyn. Bu-da gelýär-ow diýilsin, şol adam Hudaý Tagalaň gawsy bolup düşýär. Indi baraýly Sureýe Wakaadan, eger bolsa ahyryna çenli men bu gije tökedeýin, ýok bolmasa-da ýene bir gijä galar. Allah tebarek we taala öz pak kelamyny sure Wakada kyýamatyň hakynda ahyrky aýatlar şular sure Wakadan Allah Taala kasam içipdir. Fela uqsimu bi mawaqi'in nujum fela beýle däl diýýär Allah Taala. Seň eşitişiň ýalak däl. Uqsimu bi mawaqi'in nujum men kasam içýän ýyldyzlaň dogum ýerini diýipdir. Batym ýerini diýipdir. Ýani şol ýyldyz dogýar, Ýyldyz batýar. Gün-de ýyldyzyň birde. Gün dogýar, Gün batýar. Şu zatlar Hudaýtagalaň bir ulukan bir öz azamatly zatlary. Ýöne biz näme gözümiz öwrenişipdir, biz bilemzok ony. Özi Hudaý sen ýene aýtýar. Wa innehu laqasamun law ta'lamun azim. Şu diýe eger bilseňiz diýe, ulukan bir kasam şu diýipdir-de. Ulukan bir kasam şu diýe. Çünki Hudaý Taalanyň şu älem jahanyna Biziň günümizden başga müňlerçe, milliardlarça sitaralar bar. Elmi taýdan şu wagt sabyt diýe, elmi taýdan ki şu ýyldyzlar zatlar şu ulukollygy bilen daş-töweregindäki ýok-ýok seýýaralar bilen başga bir zadyň şeýle çümüp gitýär diýýär. Aslan malaky bir ulukan çölüň içine bir däne ýüzük oklan ýalak diýýär. Şijile bir Hudaý Tagalaň depede goýan bir düzgüni bar. Ulukan gasamlaşdy Hudaý Tagala, emma näme, eger siz bilseňiz diýipdir. Bu taýda Hudaý Tebarek we Taala gasam içipdir. Öz mahlugatlaryna. Biz kime gasam içmeli? Musulman adam fakat iki zada gasam içmäne ijazasy bar. Biri Kur'ana, bir-de näme? Allah Taalanyň özüne. Kur'ana gasam diýmäne ijaza bar. Bir-de wallahi billahi tallahi diýip gasam içmeklige ijaza bar. Ondan başga bir zada gasam içmeklik ejemiň jany üçin, doganymyň jany üçin, emen tüýdüme gasam, Heý, seň janyňa kasam, ýene bir zadyňa kasam, kasam ki kasam bolmaýar, belki ulakan näme etýär? Günäkärçilik bolýar. Allah Taala näme ony kasam içipdir onda? Allah Taala başga bir zat kasam içipdir-de. Allah Taala Kuranda la yusalu amma yef'al diýýär. Allah etýän işinden soralmaýar. Allah halan işini etýär. Biz mahlugatlara höküm şi, Yslama görä, dine görä biz diňe Allah Taalanyň özüne we Kurana kasam içmeli. O da nirde kasam içmeli bilýäňmi? O kasamy hak bolan ýerde kasam içmekligiň irady ýok ýöne. Nahak ýerde kasam içseň, ol Hudaý saklasyn, ahyratyňy ýakmaklyk, dünýäni ahyratyň ýerine barakin satyn almaklyk bolýar Hudaý saklasyn. Şu suratynda Fela uqsimu bimawaqi'in nujum we innehu laqasamun law ta'lemun azim. Innehu lekur'anun kerim. Allah Taala şu diýýär bir sylagly, aňrybaş gadyrly, gyýmatly Kur'an şu diýýär. Nirde ol? Fi kitabin meknun. Ol ýazgyly, ol basylgy ýatan kitapda, äsli nirde? Lowhul mahfuzda. La yemessuhu illel mutahharun. Kur'ana elle girmez, meger paklar diýipdir. Ýani bir adam Kur'an düşünjek bolsa, Kuranyň fehmi geljek bolsa näme gerek? Tagwa gerek. Tagwa bolmasa adamzat Kurany Hudaý Taala fehm berjek däl, düşün berjek däl diýýär. Pygamberimiz şoň hakynda aýtýar-da. Ol wagt eken meň ummatym diýýär, ýagşa çagyrmaklygy, ýamandan gaýtarmaklykdan galsa, Allah Taala olardan diýýär, Kuranyň düşümini alar diýipdir. La yemessuhu illel mutahharun diýýär Hudaý Taala. Kurany mesas etmeliler bir manasy, düşünmerler. Kuranyň içinde näme höküm bar, näme etmeli, näme etmeli däl düşünmerler, meger ol bir adamlar eki näme arassa bolsa diýýär. Nämeden arassa bolmaly? Günäden arassa bolmasa. He? Allah Taalanyň aýdanyna görä bolup tagwa ygtyýar etmedik adamlara Hudaý Taala näme etjek bilýäňmi? Şolaň düşümini aljak diýipdir Hudaý saklasyn. Bu bir sadaja manasy şi, la yemessu illel mutahharun. Kurany dehretsiz elde girip bolmaýar diýen mana çykýar şundan. Kurany her wagt her wagt bir adam elde girjek bolsa, şoňa dehret gerek. Eger iýni haram bolsa, gusl etmeklik gerek. Ýogsa şu suratda Kur'ana el degirmeklik haram ýagny. Hop, Kur'an kimiň tarapyndan gelipdir? Tenzilun min Rabbil alemin. Bu indirilen kitap älem jahanyň Rabbynyň tarapyndan. Bir iki hepde, üç hepde bäri bir zat başarjak bolup ýan başarman ýani. Ýani wagt edemak başaramak diýýänim. Wagt bolmandy. Ýalandan bir seri kafirliň etýän işi-de. Kafirler näme etýär? Iki tarapda kafir. Bu tarapda kafir, bu tarapda kafir. Fezai Mezazyda bir behs ýörtýärler soň. Bir behs ýörtýärler. Zahyran Kuranyň tarapyndan behs etýärler. Zahyran bir musulman, bir kafir. Haliki ikisi de kafir. Näme etýärler? Şuny ýol etýärler musulmanlary Zeýful iman musulmanlary, aňyrsyndan habary ýok musulmanlary diniň hakynda, Kuranyň hakynda näme etjek bolýarlar? Çaşyrjak bolýarlar. Duýgusyny üýtgetjek bolýarlar. Indi şu gün men birini download edip aldym ýakynlykda. Inşallah şoň jogabyny başlamak meň ýadymda bar. Adyna näme goýan men şoňa galdym. Duruk-guýana fezaýy mejazy dakasym gelýär. Bir göreýin näme form bolýar. Şuň birini ki men danlar etdim indi. Zahyran öými diýen sakgally feliniň birini getiripdirler. Gyýyk çyk özde. O tarapda zahyran kafir, bu tarapda zahyran musulman. Näme diýýär? Kuran Allanyňky däl diýýär. Kuran Allanyň tarapyndan gelen zat däl diýýär. Kurany Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem diýip, tä salawat diýip kişi bolýar. Ine lekin Kuran näme diýýär? Kuran kimiň tarapyndan gelipdir? Tanzilum min rabbil alamin. Indirilen bu kimiň tarapyndan? Älem jahany aýlap duran Allah Celle Celaluhuň tarapyndan. Bir däne kep. Sadaja kep. Inna enzelnahu fi leýletil kadr. Allah Taala näme diýýär? Biz diýýär Gadyr gijede şu Kurany indirdik diýýär. Kurany kim indirip duranda? Allah Taala beripdir-da. Nezele bihir ruhul amin ala kalbike litekune minel munzirin bilisanin arabiyyin mubin. In hemme Kur'anda aýat bar. Ki Allah teberek we taala pygamberimiz tehdit edipdir. Ki eger seni pygamber özüňden da bir kep aýdarsaň, meni Allah aýtdy diýip, "Walaw taqawwala aleyna ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin, thumma laqata'na minhu'l watin, fama minkum min ahadin anhu hajizin." Allah Taala diýer, ýürek diýer damaryny kesip goýberer diýipdir Hudaý Taala pygamberimize bilýän. Hiç pygamberimiziň etjek işi däl ahyry, şeýle dälmi? Emma pygamberimiz Allah Taala Kuranda şu forum Tehdit edipdir, ýagny bolmajaklygy ki belli pygambermizden. Ýöne bir wagtda bir şek eden adam bolasa, hä we-de Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu kitaby özünden getiren bolsa, onda bir adam bir kitap ýazyp özi özüni tehdit edermi? Hi? Özi özüni şonda barap ýere urarmy? Heýde bir hiç wagtda beýle bir zat boljak däl. On şol ýaly keplerde aldanmaly däl. Kuran kimiň tarapyndan geldi? Tenzilum min rabbil alamin. Allah ta soram. Lä ilähä illallahu Muhammedun Resulullah diýen adamlardan ştada algyly bolupdyr. Näme diýýär? Efe bihadel hadisi entum mudhinun? Eý lä ilähä illallah diýenler. Eý musulman men diýip iddia etýänler. Aýa siz kafirler bilen, munafyklar bilen gelip de bara hem şu Kur'anyň mukabylynda şolar bilen oňuşýaňyzmy diýýär. Efe bihadel hadisi entum mudhinun? Ýani siz şeýle bir kelam bar. Şeýle bir Kuran bar, halaly belli, haramy belli, hejaby belli, dogrusy belli, egrisi belli. Sen la ilahe illallah Muhammed Resulullah goýy la ilahe illallah. Efe bi hadal hadise entum mudhinun? Aýa siz şeýle bir kelama sos ýetýärsiňizmi diýýär. Seneki musulman bilýärsiň arak haram. Sen Kurana ynanýan diýip aýtýarsyň, pygambere ynanýan. Sen eken namaz okyp ýarsyň, sen gelip toýuňda arak paýlamaklyk, kafirlere meňzeş bolmaklyk. Sen eke men musulman diýýärsiň, sen eke hajy aga metjide gitýärsiň. Görseň sen azançy, sen eke görýärsiň Kurana dogruja bihejabi haram. Erkek heleýiň oýun çykarmaklygy haram. Mejalisde fahşa gurmaklyk haram. Sen indi efe bihadel hadisi entum mudhinun diýýär Allah Taala. Ene şeýle bir kelama siz sos ýetýärsiňizmi? Ki Allahnyň kelamyny goýup, diniň kelamyny goýup, şerigatyň kelamyny goýup, siz oňa muňa görä bolýarsyňyzmy diýip aýtdy. Türkmen ile bir ulakan bir tehdit, bilýän. Sen türkmen, musulman, bu gün iki gepleseň, ile görä bolubermelidir diýýäň. Halka görä bolubermelidir diýýäň. Efe bihadel hadisi entum mudhinun? Aý şeýle bir kelam, şeýle bir Kuran Allah tarapdan gelipdir. Siz şuňa sosy etýärsiňiz, şuňa amal etmeklikden. Şuňa amal etmese näme amal etmeli? Biz şuňa amal etmän näme amal etmeli? Efe bihadel efe bihadel hadisi entum mudhinun we tej'aluna rizqakum ennekum tukezzibun. Kurandan öz paýyňyz näme diýýär? Size inkar edildi diýýär. Siziň Kurandan alan paýyňyz näme? Kurandan kän-kän paý bar-da. Kuran müfessir bolmak bar, Kurany açyklamak bar, Kurany düşünmek bar, Kurany ýazmak bar, Kurany tälim bermek bar, Kuran tälim berýänlere kömekleşmek bar, her bir zat bar. Sen indi gelip we tej'aluna rizqakum ennekum tukezzibun. Siz indi öz hessäňizi, öz paýyňyzy Kurandan şynaýlandyrygly, sen Kurandan özüňe şynalygly ke sen Kurandan gelip sen Kurany inkar etýärsiň bu diýe. Ýa Kuranyň içindäkini inkar etýärsiň diýe. Şu hadis, şu aýatyň matyratynda Sahih Buharyda hadis gelýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam bir gije bir ýere gitýärler. Osam şu tada bir gije bir ýerde galýarlar. Osam daňdan Ýagyn ýagýar. Ýagyn ýaganda Pygamber Aleyhisselam diýipdi, Allah Taala şeý diýip aýtýar diýipdi. Her kim Allanyň fazly, rahmaty bol diýip ýagyn ýag diýip aýtsa, her kim Allanyň fazly we rahmaty bol diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şol adam meni Allaga imany bar, ýyldyzlara kafir diýip aýtsa diýýär. Emma haýsy bir musulman her kim palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, Ol adam ýyldyzlara imany bar, men-ä Allaha kafir diýip aýtdy diýýär. Ýani aňrybaş günäkärçilik. He şu gün ýyldyz palan ýerde, bu gün palan ýere gitmeli, ýene bir zat etmeli, şu agydalar kofr. Tarapa kafir diýilmeýär. Ýöne aňrybaş günäkärçilik şu agyda bilen giden adamyň imanly gitmekde höwere kyn. We tej'aluna rizkakum ennekum tukezzibun. Allah Taala soňram ynsanyň ajyzlygyndan gürrüň getiripdir. Felawla iza balagatil hulkum. Ol wagtyka jan karkara gelse diýýär. Ne jan karkara geljek, he? Şonda diýýär, "Wa entum hina izin tanzurun." Siz şonda gözläp dursuňyz diýýär. Elinde näme iş edýär şu zada? Felawla in kuntum we nahnu aqrabu ileýhi minkum walakin la tubsirun. Bize Allah sizden şolaryň şol öljek köpet adama ýakyn, emma siz bizi görmeýärsiňiz diýýär. Perişdeler daş-töwerek alyp goýapdyrlar. 500 däne perişde bilen Hezreti Ezraýyl aleyhisselam geljek, şol adamyň janyny almana. Daş-töwerine perişder, em, perişdeler, emma adamzadyň gözüne olar görünjekkä. Allah Taala näme diýýär? Felawla in kuntum gaýra medinin. Eger siz seza jeza ýok diýen bolsaňyz, o dünýe ýok diýen bolsaňyz, eliňizden bir iş gelýän bolsa, terjiunaha in kuntum sadikun. Öwrüň daşyny başarýan bolsaňyz diýýär. Öljek bolup ýaty. Tükderde du, mühendisde du, ahunda du, mollada du, enede du, atada du, hemme daş-töweregini. Ynsanyň ajyzlygyny aýtýar Allah Taala. Felawla in kuntum felawla iza balagatil hulkum. Ol wagtyka jan karkara gelende diýýär. Adamlar şu gün şu ýatdan çykygly. Sure Kyýamatda Hudaý Taala şony ajyp bir tefsire çekipdir ýani. Eger aýaty ýadyma düşse, kelle Allah hergiz beýle däl, seniňki kyýamat ýok diýen o dünýe inkar eder ýalak zat däl. Iza balagatit taraqi ol wagtyky jan karkara gelse diýýär. Wa qila men raq şonda aýdyljak diýýär, çüfleýän getiriň. Doga okuýan getiriň. He? Ýasin okuýan getiriň. Kim gelende bir eşidecek şu zada? Felawla kella iza balagatit taraqi we qila men raq aýdyljak da. Bir tefsir ýaňky aýdanym. Bir tefsir näme? We qila men raq aýdyljak kim äkitmeli muny? Perişdeler geljek şeýle, rahmet perişdeleri geljek, azap perişdeleri geljek. Kim äkitmeli şuny? Rahmet perişdeleri alyp gitjekmi ýa? Ýogsa azap perişdeleri alyp gitjekmi şuny? Wa qila men raq wa zanna annahul firaq. Adam şol gün ýagyn etjek diýýär. Haý gitmeli gitmeli, ölmeli ölmeli. Belki aýdýar-da şeýle, äpberip gitmeli. Haý ölüp gitmeli ahym. Haý ölmejek barmy ahym? Häli şindi dile gelýän zatda, emma ýürege çönak ýani. Polisiň maly ýürege düşýär. Bir adam kebermensiz gidip bilenok. Polisiň balygy ýürege düşende bir adam kebermensiz gidip bilenok. Emma o dünýä hakynda, aý o dünýä gitmejek barmy, ölmejek barmy, ha, galan barmy, günde gün aşa ölenlerini görüp dursa hem şeýle dämi? Emma ýürege düşenok ýani. Emma şol gün näme boljak? Wa zanna annahul firaq. Adam şol gün ýagyn etjek. Hä, hep bir gitmeli ýeri geldi. Şonda näme boljak? Jan Gelipdir, Yzraýyl gelipdir, jan almana, jan çykanda şu aýagyň ujundan çykyp gaýtýar diýýär. Wal teffetis-saqu bis-saq. Jan şonda şu aýak ujundan çykyp gaýtjak. Baldyr baldyra çolaşsa diýýär. Wal teffetis-saqu bis-saq ila rabbike ýewmedinil mesaq. Bu nirä gitmeli? Bu Kümüşdepede kelas tefsir bar, ýok öňürinde, ýolmasa alýan üç günlük bar. Kümmede gitmeli, Tehrana gitmeli, falan ýere işlemäge gitmeli, ýok. Ol gün ila rabbike ýewmedinil mesaq. Allah Taala garşy alyp gitjekdir şol. Şo Hudaý ki bizi ýaradypdyr, ýokdan bar edipdir, şo Allah Jelle Jelaluha garşy şony alyp gitjekdir bizi, biziň elimizden geljek iş ýok. Ha? Wal tefetis-saqu bis-saq ila rabbike ýewmel mesaq fela saddaka we la salla. Allah Taala näme diýýär? Ne bir dogra dogry diýdi diýýär. We la salla we ne bir namaz okydy diýýär. Welakin kezzebe we tewella. Inkar edip diýýär, ýüz öwrüp diýýär. Ha. Bu şu suratdan tekepbür edip diýýär. Allah Taala näme diýýär? Awla leke feawla. Waý seniň halyňa, waý seniň halyňa diýipdir. Bir adam ýeke şu dünýeden imanly gitse bilýän, i bagyşlaň. Bir adam ýeke şu dünýeden namazsyz gitse, ol adam hiç wagtda Hudaý saklasyn imanly gitjek däl ýani. Allah tebarek we taala ştada şuny adam zadyň elinden gelmejek aýdypdyr. Felawla iza balagatil hulqum. Ol wagtyky jan karkara gelende We entum hine izin tenzurun şol gün şol wagt siz şu dada hine izin şol wagtda siz gözläp dursuňyz diýer. Indi näme gelýär? Wa nahnu agrabu ileýhi minkum walakin la tubsirun. Bize Allah sizden şoňa ýakyn, perişdeler daş-töweregini alyp durlar. Walakin la tubsirun. Siz görmeýärsiňiz Hudaý Taala. Nagadar görmän ýatan zatlar bar. Siz görmeýärsiňiz diýen. Osam, Felewlâ in kuntum gaýra medinin, eger seza jeza ýok bolsa, hesap-kitap ýok bolsa, elinde bir iş edýän bolsa, terji'ûneha, öwrüň daş ruhy diýýär. Başarsaň, öwür daş ony diýýär. In kuntum sadikin, aýtýaňyz çyn bolsa diýýär. Ynsan sen şu günde biz ýaşap ýas, nagadar ha zat biziň ygtyýarymyz ýok. Başarsaň sen ýadama-da. Näce maslahat? Başarsaň ýatma sen. Başarsaň ajygma. Başarsaň doýma sen iýeňde hi. Başarsaň suwsama. Başarsaň ganma. Başarsaň ýatyp turma. Başarsaň bilegiňi agyrtma. Gawwaltjak diýse gawwaltma. Başarsaň merizleme. Başarsaň gawwalma. Näme ygtyýarymyz bar şularda? Biziň elimizdäki zat dä. Biz gawwaljak diýip gawwalamzak, başga biri gawwaltýa. Biz ajygjak diýip ajygamzak, başga biri ajygdyrýa. Biz doýjak diýip doýamzak, başga biri doýurýa bizi. Biz ganjak diýip ganamzak, başga biri gandyrýar. Biz suwsajak diýip suwsamzak, başga biri suwsatýar. Biz eçer-dalla suw gerek ýerini näbilýäs biz oň. Bize gerek galsa içer duras-da, zol içer duras, içer duras, ha gürläp ýarylarsyň-da. Aňyrdan et kepleýär bilýäňmi? Şu dil kepläp dur zahyran. Allanyň emri-a. He? Allanyň emri bar. Sen malahym Içiňden mädän-de kepleýär, garnyň-da kepleýär, suwsaýan ýeriň-de kepleýär, doýýan ýeriň-de kepleýär. Eliň kepleýär, sen şu eli görýäňmi? Gyzgyn. Gyzgyn seň gözüň görenak. Emma etiň bilýär şony bilýäňmi? Gulagyň eşidýär, burnuň eşidenak ýöne. Burnuň ysgaýar ýöne, gözüň ýöne ysganak ýöne. Gözüň görýär ýöne näme, burun ysganak. Her burun mana görmeýär. Her bir zat Allah jelle jelaluhuň aýdanyna görä şu wagtda biziň öz bedenimiziň hakynda hiç bir ygtyýarymyz ýok. Eçer ýagdaý Allaň aýdanyna görä biziň haçan habarymyz-da ýok. Iýýäň sogan, tüwi, ýag oň içinde, et oň içinde, nohut şeýle, nobiýa şeýle, suw şeýle, nuşabasy şeýle, gatygy gapdalyndan, deser bir gapdaldan, başga näme bar? Gatym-garym edip yňdarýarsyň, kimiň habary bar galandan? Şu öz çeýnäp Häk eden zadyň bar, ha öwrüp eden kökesele sen gümen etmeýän soraň başyna bir zat diýip bildiň sen. Heý jan hudaý meň ýen zadym şumy diýip bilýän. Barýan gatyň barýan göberýän. Kim aýlap du? Şu Allah jelle jelaluhu şo we huwallahu fis semawati wal ard. Allah älem jahanda asmanda ýerde muteserrif dogrulap duran, üýtgedip duran, hemme zady ekläp Tökläp, bekläp duran kim? Şu Allah Jelle Jelaluhu. Bizde näme ygtyýar bar? Bizde fakat ygtyýar berip durlaga, şuny näme peýdalanjak? He? Näme peýdalanjak? Näme etjek? Niräk gitjek? Ha? Aýak gudratyň öz elinde däl. Käwagtda gije wagt bolýar, bir wagt bilýäň. Bir wagt bolýar, gije gyşygrak ýatypdyrsyň. O hem eliň gurlupdyr indi. Küllen bihes, ýaty şeýle gürrüldäp. Gymyldanak, ýuwaş-ýuwaş şuňa jan girýär. Tejribe etdiňiz dämi? Ýa aýaň käwagtda şeýle bolýar. Ýöne biziň elimizdäki zat däl. Şo wagt şony gymyldatman goýsala, gymyldatman goýsala dige gymyldajak ýaly. Hudaý Tagalaň tutumy adamzada beter güýçli tutsa. Öňräk bir jawan oglan aýtdy-da maňa. Ahun aga diýdi. Men näme edeýin diýýär. Näme boldy diýdim. Bir muşkilim bar diýdi. Näme muşkil diýdim. Gabat ýerim gymyldanak diýýär. Gabat ýerim gymyldanak diýýär. Men bir zat edendirin da diýdim. Onda hawa diýdi. Zynaň başyna bardym diýdi. Bardym bardym şeýle boldy diýdi. Dige gymyldanak diýdi. Allah Teala eger alaýyn diýse bara. Allah Teala her kimiň bir eden günäsine görä şoň bir kökezmeli bolsa, Hemme adamlar Hudaý Tagalaň aýdanyna görä boljak. Bilýäňmi? Welew şa'a rabbuka la'amana men fil ardy kulluhum jemi'a. Allah Tagala diýýär, eger seniň Rabbyň Allah islese eý Muhammed Mustafa aleyhisselam, hemme adamlar bir imana geler diýipdir. Şo korona getirdi, nagadar atly dogrulandy. Her bir iş edeňde bir zat etjek bolsa Hudaý Tagala, namährem gözläňde göz gyýtarma bolsa. Muzika eşidende gulagyň şeýle ýemşirýän bolsa, bilýäňmi? Nas ataňda Dişleň malam şu duran önden bir daşyna çykyp durýan bolsa. Sigar çekende burnuň şeýle öňküden ýapylýan bolsa. Başga näme diýeýin? Sakgalyň syraňda bilýän gotur-gotur bolýan bolsa. Topuň kökelmän gezeňde topuň agyrýan bolsa. Ondan soň haram iýeňde içiň agyrýan bolsa. Bir adam günä edermi? Hemme zat dogrulanyp ýatyr-da. Emma Hudaý Tagala beýdenak ygtyýar beripdir, özi hytmat edip dur biziň wujudymyza. Ekläp duran, bekläp duran, hemme zat edip duran şol. I'malu ma şi'tum Allah halan işiňi ediň diýipdir. Ýöne men görüp durun diýipdir, näme etýärsiňiz? Wa huwellezî ja'alakum halaife fil ard. Allah bizi ýeriň ýüzünde halypa etdik diýýär. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'd. Bazyňyzy garyp etdik, bazyňyzy baý etdik. Şuň hemme näme üçin diýýär Hudaý Taala? Imtihandan üçin diýýär. O zaman şu taýda musulman dogam şo gürrüň. Terji'unaha in kuntum sadikin. Ruhyna çykyp barýar. Başarsaňyz öwrüň daşyny diýýär. Musulman dogan şol ruh çykmaklyk biziň hem başymyza geljek ýaly. Bir gün geljek şu Allah bilýär haçan geljegini. Bu dünýäň ahyrynyň hoşlugy şo taýyny gaýgy edip ýaşamaklykda. Hop aýatyň ýerini tökeleýin. Allah Taala salam diýýär. Ol Kuranyň Sure Bakaraň, Sure Wakaň awwalynda Allah Taala üç jemaat aýtdy-da. Biri mukarrabin diýdi, biri ashaby ýemin diýdi, biri ashaby şimal diýdi. Şu Kuran, şu suraň ahyrynda da Allah Taala şordan ýa söz açypdyr. Fa amma in kana minel mukarrabin. O mukarrablardan bolsa, sahabala, tabein, tebe tabein, şolaň aýak basan ýerine basan adam bolsa, ferewhu we reýhanu we jennetu naim. Hemişe rahaty, rizgy ruzy, hemişe gülalalyk boljak. We amma in kana min ashabil ýemin. Eger name-i amal sag elinden berlen erkek zenanlardan bolsa, feselamun leke min ashabil ýemin. Ruhuň çykdymy ol aňyrdan imanly adamlaryň ruhlary seň pişwazyňa gelip, hoş geldiň-de hoş geldiň bolup-da, seň öňüňden çykjaklar. We amma Wa amma in kana minel mukezzibin, eger inkar eden adamlardan bolsa, ez-zallin, gomrah adamlardan bolsa, fe nuzulun min hamim, Allah Taala mihmany gyzgyn suw bilen etdir, Hudaý saklasyn. Wa tesliýete jahim, lawurdap duran oda oklamaklyk bar beýle. Inne hada lehuwe hakkul ýakin, şu kep çyndan ynam etmeli kep diýýär Allah Taala. Şu kep çyndan ynam etmeli kep, fesebbih bismi rabbikel azim, öz azamatly Rabbyň adyny Tesbih aýt diýýär. Onsoň şo taýda musulman doganlarym, maksadymyz ahyret bolsun inşallah şoň bereketine hem dünýämiz bolar hem ahyretimiz abat bolar. Dine görä ýaşamaklykda iki däne peýda bar. Biri nagt, biri nesýe. Nagt şu dünýede, nesýe o dünýede. Her kime hoşluk gerekmi, kanaat gerekmi, giňişlik gerekmi, dogrulyk gerekmi, gel dine görä bol musulman dogan, nagt mamla. Allah Tagalaň wädesi bar, dünýäňde abat etjek, ahyryňda abat etjek diýipdir. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min her bir erkek zenany ki meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýýär Allah Taala. Türkmen näme diýýär? Ile görä bolmaly diýýär. Allah näme diýýär? Meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýýär. Türkmen näme diýýär? Halka görä bolmaly diýýär. Allah Taala näme diýýär? Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa näme etjek hem Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe hetmin hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir musulman dogan. Zendigiler talaga barýar, zendigiler judaýa barýar, zendigiler daraň-direňlige barýar. Hol awwal bonýady zendigi ýalňyş. Bilýäňmi? Umumy suratynda illa maşallah 199, awwalan bonýat ýalňyş. Awwala intihap ýalňyş. Awwal dine görä bolmadygymyz gerekli, şu muşkilatlar musulman dogan başymyza gelegdi. Onça taýdan dünýäň hem hoşlugyny Allah Taala dine goýupdyr, ahyretiň hoşlugyny Allah Taala goýupdyr. Emma ýok. Kyýamat o dünýäň manaky hoşlugyny Hudaý Taala dinde goýupdyr. Emma ýok, eger Aý, ganymat bolsa bolar diýip-de, dine görä ýaşamasak, Allaň aýdan sözi, Allaň sözi üýtgemeýär. Wa men a'rada an zikri Allah Taala her kim meň aýdanymdan ýüz öwürse diýipdir. Kurana görä bolmakdan ýüz öwürse, dine görä bolmakdan ýüz öwürse, näme etjek Allah? Fe inne lehu ma'işeten zanka şu dünýesini daraň direň etjek diýip Hudaý. Şu dünýesini daraň direň etjek. Wa nahşuruhu ýewmel kyýameti, ýagny erte kyýamat gününde gopanda kör gopar diýýär. Gözleri kör. Meýdany mähşerde. Kale Rabbi lime haşarteni a'ma, Ýa Rabbi Allah, meni näme kör gopardyň? Wa kad kuntu basira, gözüm bardy, görýärdim. Allah Taala aýtjak, hä, saňa hak gep aýdyldy, din şu diýildi, hak şu diýildi, Kuran şu diýildi, halal diýildi, haram diýildi, dogry diýildi, mekruh diýildi, günä diýildi. Sen şol gün haky görmekden kör bolduň, Bu gün gözüň kör bolmaly diýip aýdyljak diýýär Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýdan öz elimiz öz ýakamyz, etseň görersiň, gazsaň düşersiň, näme, ýaksaň bişersiň, kakma gapyny, näme diýýär türkmen? Deperle gapyňy diýipdir. Her bir zadyň yzynda Hudaý Taalanyň şu dünýede kökezmesi bar umumy suratynda. Az mukafaty amel gafil meşo, gendum zi gendum beruýa jew zi jew. Her näme günä eden bolsak, öwürmeklik gerek. Ýok, arada-da bir bilen çet edemde ahun aga men beter kän günä etdim diýýär-de. Men kesen aýdar ýalak diýýär diýýär. Meni Hudaý bagyşlarmy diýýär. Men Kuranyň aýatyny berdim. Kul ýa ibadiyellezine asrafu ala anfusihim aýt eý Muhammed Mustafa şu ummatyňa. Allah ta şeý diýýär. Ýa ibadiyellezine asrafu ala anfusihim eý bendelerim ki öz nebsiňe zulm etdiňiz. Her nagadar günä edip dursaň. Näme günä edip dursaň edip dursaň, he? Allah Taala näme diýýär? La taqnatu min rahmetillah. Allahyň rahmetinden naumyt bolma. Dünýäni dolduryp günä bilen gelseň diýýär Hudaý Taala, eger dogry dolansaň Allah Taala men magfyrat etmeklige, bagyşlamaklyga taýýar diýipdir. Innallaha ýagfiru zunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bagyşlajak, bar ýogyny bagyşlajak diýipdir ahym. Ýöne iki zat ediň diýýär. Wa enibu ila rabbikum, ýalbaryň diýýär. Ýürekden peşiman bolup, ýalbarmaly, ýa-da bagyşla, men näme etsem özüm etdim. Ikilenjiden, we eslimu leh, teslim boluň diýýär. Men musulman diýýäňdä sen, ýöne men teslim diýdigiň şi. Men Allah näme diýse, men teýýar diýdigiň, we eslimu leh, teslim boluň diýýär. Min kabli en ýe'tiýekumul azab, ine azap gelse, inelekem ajal gelse, summa la tunsarun. Soňram kömek edilmersiňiz diýýär Hudaý Tagala. Şu wagt Hudaý Tagala bagyşlamaklyga teýýar. Hakkun nasyry eda etmeklik gerek. Namaz, haýsy bir zadyň kutaý eden bolsaň, olaň kazasyny almaklyk gerek we öz bilen Hudaýyň arasynda bolan günäniň hakynda istigfar edip, jobran etmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.